Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdaz. Baqi taraf yurdumuzdagi täzelikler we habarlarla tanıştıryan Watan habarlar gepleşmede başlayas. Şuun Türkmenistan'ın prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow hem de Hindistan Respublikasynyň prezidenti Ram Nath Kovind'in arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. İki yurdun liderleri mehirli salamlaşıp, söhbetleşikde däp bolan, biri hormat koymak we ynanşmak hemde asyrlaryň jümmüşinden gözbaş alýan, taryh gatnaşyklar ýolgularyny esaslanýan, dostlukly döwletara hyzmatdaşlygyň esasy meselelerini ara alyp maslahatlaşmak mümkinçiligine kanagatlanma bildirdiler. Hormat prezident Gurbanguly Berdimuhammedow netijeli Türkmen hindi gatnaşyklaryny mundan beýlegim östirmäge berýän ünsü üçin prezident Ram Nath Kovind'i Twitter'den minnetdarlyk bildirip, biziň ýurtlarymyzyň diňe bir iki tarapdan görnüşde däl, eýsem halkara düzümleriň ugry boýunça işçiň hyzmatdaşlyk edýänligini nykdy. Avrayly Sevit we Ekrimum meşhurda guramalaryň çäklerini, öňe sürilýän netijeli teklipleriň özara gollanmagym munyň aýdyň suwtnamasydyr. Milli liderimiz Türkmenistanyň özüniň beýtaraplyk derejesini we eklimum parahatçylygy, howpsuzlygy üçin etmek hemde durnukly düşünbäkwidini netijeli hyzmatdaşlyk östirmäge gönükdirilen halkara başlangyçlaryny ýergiderlik gollaýan üçin Hindistana minnetdarlygyny bildirdi. Söhbetleşigiň dowamynda Türkmen hindi gatnaşyklarynyň ýokary derejesiniň sewda ykdysady hyzmatdaşlygyň ýergiderli putulandyrylmagyny öz beýanyny tapýanlygyny ýaly. Munyň bilen maglykda energetika, ulgamy hyzmatdaşlygyň ileri tutulýan ugur hökümini görkezildi. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirisini gurmak bardaky giň erimli tatlyman durmuşy geçirmek boýunça özara gatnaşyklary munyň aýdyň misallar. Bilelikdäki taglalaryň netijesinde häzirki wagtda şelli bu orada uly işler amala aşyryldy. Möhüm resminamalary gol şekilli. Öňde goýulan wezipleri çözmek boýunça ýetgiderli çäller görülýär. Bu möhüm ähmiýetli taslymanyň üstünlikli durmuşy geçirmegi, gurrunsyz taslama gatnaşy ýurtlaryň ykdysady taýdan ösmegine, täze iş orlarynyň döredilmegine, durmuş we önümçilik makfatly deskalaryň gurulşygyny täze kuwatly iter berer. 23-däki daşary ýurt maýalaryny çekmäge ýardym eder. Buların eklisi umumy awadançylyk hemde adamlaryň ýaşaýyş durmuş derejesiniň hasam ýokurlandyrylmagyna hyzmat eder. Şunun bilen maglykda ýakyn geljekde Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan taslamasyny amala aşyrmak boýunça bilelikdäki işiň aýdyň netijeleri berjekdigini ynam bildirildi. Telefon arkaly söhbetleşiň barşynda söhbetleşler ýurdumyzyň senagatlaşdyrylmagyna alan ugruny nazara almak bilen ykdysady hyzmatdaşlygy diversifikasiýa ýoly bilen östirmek üçin uly kuwatyň bardygyny aýtdylar. Öz tarapyndan Türkmenistan maýa goýum taslamlary durmuşa geçirilenine hindi kompaniýalaryna golluk bermäge taýýardyr. Hemde olary owa hojalygy, himiýa, derman senaty, ýeňil senagat, ýerleçik malyň esasynda gurulşyk serişçilerini çykarmak ýaly ulgamlarda bilelikdäki ýokary teknologiýaly önümçilikleri döretmek mümkinçiligine garamaga çagyrýar diýip hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow belledi. Biziň ýurtlarymyzyň eýem şeýle hyzmatdaşlygyň oňyn tejribesini eýedigi bellälikdir. Döwlet başlarymyz bular barada aýtmak bilen Türkmen Derman Ajanta Pharma Limited bilelikdäki Türkmen Hindi kärhanasyny anyk mysal hökümini görkezdi we saglyk goraş hemde derman senat ulgamlaryny hyzmatdaşlygy giňeltmek mümkinçiligine garamagy teklip etdi. Söhbetdeşler Türkmenistan hemde Hindistanyň gadymy däplerini we baý taryhy mirasynyň bardygyny tap, insanperwer ulgamda şol sany medeniyet günleri, fergiler, festivallar, dörüjülük alışmalar ýaly dürli medeni şäherleri geçirme arkaly netijeli gatnaşyklar mundan beýlegim putulandyrmagyň wajypdygyny aýtdylar. Şeýle ilim bilim gatnaşyklaryny höwetlendirmäge uly ähmiýet berilýär. Şunu adam maýasyny kämilleşdirmäge, şol sany döwlet gullukçylarynyň hünär derejesini ýokulandyrmaga gönükdirilen toplumlaryň şäherleri guramak wajyp meselelerin bir hasaplanýar. Şunun bilen birlikde parlamentary derejesinde ýetgiderli gatnaşyklaryň hemde tejribe alşmagyň ýoly goýulmagynyň möhümdigi bellenli. Söhbetleşigiň çäklerini prezidentler Gurbanguly Berdimuhammedow we Ram Nath Kovind soňky 10 ýyllyklarda dünýä bileşigi üçin ören uly höküme urulan koronavirus pandemiýasy bardaky meselelerde diýip geçdiler. Milli liderimiz COVID-19 giňden ýaýramagynyň ýakly ýurtlar üçin uly köp döredýändigini hemde bitewligi, radioşlygy we köp taraply hyzmatdaşlyga täze çemeleşmeleri esaslanýan toplumlaryň şäherleri talap edýändigini belläp, özara gollawyň hemde umumy taglaalary birleşdirmeň koronavirus ýokunjyna garşy görüşde üstünlüklen gazanmagyna ýardym etjekdigini ynam bildirdi. Söhbetdeşler şeýlede Türkmen hindi gatnaşyklaryny östirmekde, udak möhletli geljegi nazara almak bilen iki taraply hyzmatdaşlyk putulyny
sonlandırmakda yukarı derecedeki saparlar hem de gepleşiklere mühüm ornun değiştiğini belirlediler. Devlet başkanı Türkmenistan'ın Hindistan'ı hakiki dost ve ıgtıvarlı hizmettaş hataplayanlığını tab. Dostluklu devletin başkanını özü için istenlik amatlı vattı. Yurdumuzda resmi sapar bilen gelmeye çağırdı. Telefon arkalı sekreterinin ahırını prezidentler Gurbanguly Berdimuhamedov ve Ramnath Kovind tarapların ekli uğurlar boyunca özarı bekvitli hizmettaşlığından beylagim östürmege çalışanlıklarını tasdiklab, birek hemde iki yurdun halklarına ingov ardıgılarını beyan ettiler. Indi bolsa hormat prezidentimiň adyny elini hat bilen tanış edýäs. Onu şeýle diýilýär. Onun al-Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhamedow. Jenap prezident, sizi bu Türkmen halkyny Türkmenistanyň garaşdyrlyk güni bilen tüýsürekden gutlamagy şartlaryň. Size belent hormatymy mardaky ynandyrmalarmy kabul ediň. Miguel Díaz-Canel Bermúdez, Kuba Respublikasynyň prezidenti. Melimor şeýalşy günler ýurdumyzyň paýtaçylary arzaly pellehana ýetmek uğruna gaýratly zähmet çekýärler. Daşow welaýatynyň zähmet sewer paýtaçylary ýyl boýy ihlas siňdirip ýeşdirilen agaltynyň ýeki üftüginiň riýat bilen ýygnap almak uğruna netijeli işler ýerine ýetirýärler. Daşow welaýatynyň paýtaçy Babaday hanlarym özleriniň iş tepkinlerini tähilçede goşatmadan gaýratly zähmet çekýärler. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyny durmuş ykdysadydan ösdürmek maksatnamasyna owa hojalyk boğdagyny ösdürmek iler tutulýan ugurlaryň bir hökmüne kesýetlendi. Owa hojalyk önemleriniň satyn alyş narhlarynyň ýokarlandyrylmagy, ýerleriň uzak möhletligiň kärinetine hemde hususiýetçiligi berilmegi, owa adamlaryny işe bolan täzeçe garaşlar kemale getirdi. Munyň şeýledigine welaýatyň agaltyny meýdanlaryna ser salanynda açykdan aýdym göz ýetirmek bolýar. Möksümün öň ýanyna Mehraman akademiyanyň tagalasy bilen welaýaty iň häzirki zaman paýta ýan kombaýnlaryň gelip gowuşmagy bu möksümün üstünliklere beslenmegini öpçün edýär. Ýere gelende şu ýyl welaýatda paýtanyň bereketli hasylynyň kemale getirilenini, oň ýygymyna ýokary guramaçylygyň öpçün edilýäninden bellemek gerek. Ekrançylaryň we şu ýyl gyýym möksüme gatnaşylaryň ähli tagallalary paýta ýygymynyň gyýsga möhletde tamamlanmagyna gönükdirilendir. Şu günler welaýatyň paýtaçy daýhanlary agaltyny wagtyna ýygnap almagy we ýyly ýokary netijelere beslemegi baş maksat edinýärler. Arskaly bereketiň nişany bolup kalymga dolýan, bol hasyly kemale getirýän ýer ýylaryna bolan bu ýsonjyň goşulanýar. Mehraman akademiyanyň dünýä ýaň salýan beýik işlerini tüýsürekden gollamak bilen owa zähmetkeşleri ýurt ösüşlerine daxally bolmagy maksat edinýärler. Hormat prezidentimiň ähli puwdoklary bilen birlikde owa sanaýat toplumynyň ösüşiň täze derejesine çykarmak boýunça beren tawşyryklaryna laýyklykda ekrançylyk puwdoklaryna häzirki döwürde mexanizmleşdirilen işlere sany ulgamy ornaşdyrmak boýunça giň gowrumly işler anyp barlýar. Gahryman akademiyanyň taýsa tagalalary bilen ýurdumyzda paýta ýygymynyň öň ýanyna getirilen telematik sany ulgamy bilen doly üpçün edilen döwrebap kombaýnlaryň gelip gowuşmagy işleriň aýraty netijeli we ýokary hili guralmagyna ýardam berýär. Şeýlekde ak patrak ýal asylyp oturan gowaçaly meýdanlarda güýdüň häzirki amatly pursatlarynyň ören ýerlikli peýdalanýan hasyly saatlary günnelik ýygylýan paýtanyň meçhörni artdyrmaga sallamly goşant goşýarlar. Munyň özi arkada prezidentimiň başlanmagyna ýurdumyň täze ösüşlere tarap önemli barýanyny aňladýar. Paýta ýygymyna güneşi diýarymyzda ozalan bar bolan tehnikalar bilen bir hatarda möksümiň öň ýanyna Mehraman akademiyanyň daşary ýurtlardan satyn alyp beren täze paýta ýygyjy kombaýnlaram işçiň gatnaşýarlar. Bu bolsa bu möksümiň gyska wagtda geçirilmegine ýardam berer. Tehnika hyzmatyň iş ýüzüne guralmagy, sürüjiler, mehanizatorlar üçin oňoýly iş şertleriniň döredilmegi, milli liderlerden öňe süren döwlet adam üçin ýerden hemişelik ýörgüsiniň barhary başlanýanyna şaýatlygy diýär. Şeýlelikde paýta kabul edýän bölümlerde agaltyn daglary barha begelýär. Edermen Babaday hanlarymyň ihlasy zähmeti bilen ýetişdirilen bol paýta hasyny ýygnamak işlerine Türkmen Owa Hojalyk Institutynyň muallimleri hemde talipleri işçiň gatnaşýarlar. Ýokary okul mektebiniň owa hojalygyny mexanizmleşdirmek çerede tehnika hyzmatyň gurulşy we tehnologiýasy hünärleriniň talipleri tehnika sany telematik ulgamlar bilen doly üpçün edilen Gahryman akademiyanyň täze satyn alyp beren döwrebap paýta ýygyjy John Deere kysymly kombaýnlaryna erkedip paýta ýygymyna atnaşyp nazar alan bilimlerini öňümçilikde kämilleşdirýärler. Welaýatyň etrap häkimlikleriniň jemgyýetçilik guramalarynyň medeniýet bölümleriniň ýürüýte meýilnama laýyklykda iş üstüne guraýan hyzmatlary täzeçilligi we ruh wenentligi bilen tapawutlanýar.
Şu günler ýokary hyjy bilen zähmet çeken paýtaşlara medeni hyzmat etmek işleri de göwüne jaý ýoly goýly. Gün orta kesmede ýaňlanýan aýdymdyr saatlar joşuny çykyşlar paýtaşlary täze zähmet üstünlikleri oklandyrýar. Bu jogapkärli mögsüme welaýatyň jemmeçilik guramalary işçiň gatnaşýarlar. Şu ýerde öňde barjy ýygymçylara jemmeçilik guramalary tarapyndan gowşurulýan syýlyglar bolsa, olaň has joşuny zähmet çekmeklerine agatyn harmanlarynyň gün-günden beýgelmegine ýardam berýär. Welaýatyň daýhan birleşikleriniň meýdan çölügelerine gurulýan joşuny çäýler özüniň ýokary okunetli bilen tapatlanýar. Olarda medeniýet we sungat işgärleri özleriniň ruhy bilen çykyşlary bilen paýtaşlaryň armasyny ýetirýärler. Gün orta hareketmedäki joşuny çykyşlarda Edid watanymyz Hormat prezidentimiň dünýä ýaňy salýan beýik işleri pek zähmetimiz türkmen mukaddeslikleri watp edilýär. Paýta ýygym mögsümine welaýatda bar bolan paýta kabul ediş bölümleri we paýta rasalaýjy kärhanalar gije günnüýüň dowamyny işledilýär. Ýerginsiz zähmetiň netijesinde kemale gelen aň altyndaýlary ýurdumyň ykdysadyetiniň barha ösçekdigini alamatlanyrýar. Umuman, daşagully aň altyn usatlary Hormat prezidentimiň dünýä ähmetli başlangyçlaryny doly gollamak bilen Türkmenistan beýtaraplaryň mekanylygynyň belentliklerine tarap önemli barýarlar. Hormat prezidentimiň başçylygyny Edid watanymyz Sewitde we dünýäde iklimum awadançylyk hemde durnukly şöpçün etmeň bäkwidini Sewitara ulaw we sewda giňişligini döretmäge günükdirilen asylly başlangyçlaryň netijesinde bu gün iklimler birleşdirýän merkez hökümini tanalýar. Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugy Türkmenistan beýtaraplaryň mekanylygyny, ulawlaryň we haritlaryň döwlet şirketleriniň gödäwçilik geçiriş ýerlerinden geçirilenini, häzirki döwürde talap edilýän sanitar karantin düzgünlerini berk-berja edilmegini üpçün etmek bilen Sewitara ulaw üssaşyr geçeligelerini döretmekde möhüm wezipler durmuşa geçirýär. Hormatly prezidentimiz şu ýylyň 25 sentýabryna geçirilen Türkmenistanyň halk maslahatyna eden taryhy çykyşynda biziň durmuşa geçirýän logistika strategiýamyz gözbaşyny gadimiýetden alyp gaýdýar. Türkmenistanyň çägi ýerki döwürlerde beýik ýüpek ýolunyň möhüm bölegi bolup, halklary we iklimleri birleşdiripdir. Bu ýagdaý Günnogorun we Günwataryň arasyndaky gatnaşyklary ösdürmekde ören uly ähmiýeti eýe bolu diýip belliýär. Baky bir tarap Türkmenistan watanymyz häzirki zaman şertlerinde beýik ýüpek ýolunyň täzeden döredilmegine giň ýol açýan uly logistika ulgamyny dünýä döwletleri bilen iki taraplaryň we köp taraplaryň hyzmatdaşlygy ýola goýýar. Ýurdumyz geografik taýdan ören amatly ýerde ýerleşen, Sewit we iklim ähmiýetli möhüm uly saşyr we logistika merkez hökmüni eýleýän ornuny önemli berkidýär we bu orada bar bolan ägirt uly kuwatyny umumy bähwitler ornuny amal asyrýar. Türkmenistanyň amatly geýsýasy, geýiqtisady giňişligiň binýadyny döretmekde öňe sürýän başlangyçlary, Merkezi Aziýany, Hazar, Gara deňiz we Baltika dewletlerini orta we ýakyn Günnogor, Günorta we Günorta Günnogor Aziýanyň ýurtlaryna baglanşdyrmaklygy güýçli tergi berýär. Lapis Lazuli lalaşyk adyny alan Owganistan, Türkmenistan, Azerbaýjan, Gruziýa, Türkiýe ugru boýunça täze ulaw geçergetini hemde Özbegistan, Türkmenistan, Iran, Oman halkara ulaw ugruny döretmek tassamalary ýakyn goňşularymyz bilen bilelikde amal aşyrylýan strategik taýdan möhüm düzümleýin tassamalaryň biridir. Häzirki wagtda Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugynyň bu tassamalaryň özgertmeliň durmuşa geçirilmegine öňde barjy halkara tejribeň we iň täze tehnologiýalaryň sanly ulgamyň mümkinçiliklerinden peýdalanyp, ýurdumyzyň gümrük serhediniň üstünden haritlaryň hemde ulaw serişdeleriniň geçirilmeginiň tertibiniň berja edilmegine alyp barýan maksatnamalaryň işleri ýokary netijesi bilen tapawutlanýar. Ýurdumyzda ulaw üstaşyr geçirgeleriniň emele gelmegi bilen baglylykda gullugyň düzümini bir näçe täze gümrük edaralary döredildi. Hormatly prezidentimiziň ýygyderli tagalla etmegi netijesinde gümrük nokatlaryny dünýäň öňde barjy öndürjileriniň iň kämil gözükçilik enzamlarynyň üpçünçiligi dowamly alınıp barýar. Türkmenistanyň gümrük edaralarynyň ulgamyny ösdürmegiň 2017-2021-nji ýyllar üçin maksatnamasyna laýyklykda Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugyny halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek boýunça maksatnamalaryň işler durmuşa geçirilýär. Dünýäň öňde barjy tejribesini öwrenmekde we işde ornaşdyrmakda Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugy bugun Sewit döwletleriniň gümrük edaralary hemde halkara guramalary, olaň düzüm birlikleri bilen hyzmatdaşlygy soňky döwürde hasam işleňleşdirýär. Halkara hyzmatdaşlygyň sähäklerini Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň sewda we ösüş boýunça konferensiýasy hemde ösüş maksatnamasy bilen baglaşylan şertnamalaryň sähäklerini sanly ulgam arkaly dolanyrmaga mümkinçilik berýän. Utgaşdyrylan gümrük maglumatlar ulgamyny gümrük amallaryny ornaşdyrmak tassamasy üstünlikli amal asyrly. Häzirki wagtda bu tassamaň ikinji tapgyryny gümrük amallaryna gatnaşyjy döwlet edaralarynyň arasynda bir penjere ulgamyny döretmek boýunça işler alınıp barylýar.
Türkmenistanyň milli ykdysadyetiniň hatam ösmegine ýardam edýän sany ulgamyň gömrük amallaryna giňerim bilen ornaşdyrylmagy, daşary sowdaň ýokarlanmagynyň, eksport we üsasy kuwatymynyň berkemeginiň, gömrük tölegleriniň artmagynyň ähmiýetini açyp görkezýär. Hormatly prezidentimiziň başçylygyna gazanylýan bu üstünlikler beýik ýüpek ýolunyň ýöregi bolan Türkmenistan döwletimiziň täze taryhyna altyn harplar bilen ýazylýar. Şuun, ýurdumyzyň pudoklarynyň bir näçesini onlaýn tertibine duşuklar geçirildi. Olarda öz argatlyşyklaryň geljekki möhüm uğurlary we bilelikdäki tasdymlar durmuşa geçirmek mümkinçilikleri aran maslahatlaşyldy. Merkezi Aziya döwletleriniň we Russiýa Federatsiýasynyň daşary syýasy idaralarynyň ýolbaşçylarynyň 3-nji mejlisi geçirildi. Duşuň dowamynda ministrler Merkezi Aziya döwletleriniň we Russiýa Federatsiýasynyň arasyndaky döwletara gatnaşyklarynyň ýokary derejesini mellek geçdiler. Taraplar siyasi diplomatik, sowda iqtisadi hemde medeni insanperwer uğurlar boýunça bir näçe derwat meseleleri ara alyp maslahatlaşdylar. Mejlisiň marşyna COVID-19 pandemiýasyna garşy görüşmek, şol sany adatda naşar ýagdaýlaryň öňüne alýş meýilnamalaryny we maksatnamalaryny işläp taýýarlamak, hemde sewit ýurtlaryna bolan durmuş ykdysady täsirlerini ýeňip geçmek bilen bagly meselelere aýratyn üns şekilli. Mejlisiň dowamyna çykyş eden Türkmenistanyň daşary işler ministri, hormatly prezidentimiň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 75-nji ýubiley sessiýasynyň gatnaşyklaryna video ara gatnaşyk arkaly ýüzlenmesiniň dowamyna beýan eden başlangyçlaryna laýyklykdy, ilmi diplomatiýanyň gurallaryny ulanmak, hemde döwletleriň degişli idaralarynyň ilkinji nowatda saglyk goraýyş ministrliklerini we sanitar epidemiologik gulluklarının taýlalaryny birleşdirmeň zerurlygy bardy aýtdy. Taraplar Awganistan Islam Respublikasyna dowam edýän ýagdaýy göz öňüne tutup, sewitliň howpsuzlygy üçin etmek boýunça hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaýyny we geljek mümkinçiliklerini jekmejek ara alyp maslahatlaşdylar. Şunun bilen malykda Türkmenistanyň bu ýurtdaky ýagdaýlaryň kadrlaşdyrylmagy, umummilli raýdaşlygyny parakaçylykly gepleşikler arkaly ýola goýmak üçin şertleriň dördülmegi, hemde Awganistanyň halkyna ykdysady we insanperwer kömegini bermek toğrusynda çykyş edýänligi bellenli. Ministrler Ewraziýa zowlugyny özleri behwetli hyzmatdaşlyk giňetmek mümkinçiliklerini, şol sany sowda ykdysady gatnaşyklaryň hemde maýy goýum hyzmatdaşlygynyň ilerledilmegi bilen bagly meseleler feretdiler. Pandemiýadan soňky döwürde sowda ykdysady gatnaşyklarynyň putulandyrylmagyny, onun narx şertlerinin öpüşüne edilmegine we bäteşik okuyuplygyň ýokurlandyrylmagyna iterik berjek Merkezi Aziya döwletleriniň, Russiýa Federatsiýasynyň we Aziya ýuwaş umman ýurtlarynyň ulug logistik ulgamyndaky ähmiýetli başlangyçlaryň durmuşa geçirilmeginiň aýratynlyklary ara alyp maslahatlaşyldy. Taraplar şeýle demeden insanperwer ulgamyndaky hyzmatdaşlyk giňetmek mümkinçiliklerini feretip geçdiler. Bilim, ilim we medeniyet uğurlary boýunça gatnaşyklar ösdürmeň maksady laýyklygy beýan edildi. Mejlisiň ahyrynda ministrler şu derejedäki özara hereketler dowam etmäge yrarlyklaryny tamak bilen hyzmatdaşlygyň strategik uğurlary boýunça beýannamany kabul etdiler. Ýurdumyzyň Maliýe we Ykdysadyet ministrligine Halkara Valyuta Ganatynyň we Bütün Dünýä Bank toparynyň wekilleri bilen onlaýn tertibine duşuk geçirildi. Onu özara gatnaşyklaryň geljekki möhüm uğurlary we bilelikdäki tasdymlar durmuşa geçirmek mümkinçilikleri ara alyp maslahatlaşyldy. Dünýäniň we sewitiň öňde barjy banklar bilen maýy goýmabatdaky netijeli hyzmatdaşlygy ösdürmek hormatly prezidentimiň daşary syýasatynyň möhüm uğurlarynyň biri bolup durýar. Bu uğurda alınıp barýan geň meşhurly işler Türkmen döwletiniň köp taraply ykdysady kuwatynyň durmuşa geçirilmegini, mundan beýlegem gülläp etmegini üçin edýär. Awraýly maliýe düzümleriniň ýurdumyzda ýeri maýy goýum serişçilerini gönükdirmäge dyklanmalary Türkmenistana ygtybarly we jogapkar hyzmatdaş hemde ägirdilik kuwaty bolan ýurt hökümine uly önemi bildirilýänliginiň aýdyn subutnamasy. Birleşen Milletler Guramasynyň türleşdirilen idaresi bolan Halkara Valyuta Ganatynyň wekilleri bilen geçirilen onlaýn duşugyny bir näçe uğurlar boýunça ýola goýulan hyzmatdaşlygyň geljekki uğurlaryny garaly. Hususan ählimum ykdysadyetde emele gelen ýagdaý we COVID-19 ýokunjyna garşy görüşmek bilen maglykda geljekki meýilnamalar barada maglumatlar beýan edildi. Bütün Dünýä Bankynyň Ýewropa we Merkezi Aziya sewiti boýunça vice-prezidenti hanym Anna Beýerdi, hemde Bütün Dünýä Bankynyň Merkezi Aziya boýunça sewit direktori hanym Lelya Burunçuk bilen bolan video maslahatynyň dowamyny koronavirus ýokunjyna garşy görüşmeň guralyny işläp taýýarlamak maksady bilen Türkmenistany maliýeleşdirmeň meseleleri ara alyp maslahatlaşyldy. Husus bu doň wekilleriniň tasdymlaryna golluk bermek iki taraplyň gatnaşyklaryň geljegi ul uğurlarynyň hataryny görkezildi. Bütün Dünýä Banky hyzmatdaşlygy ösdürmek üçin bu uğurda bar bolan kuwaty nazar alyp Türkmen tarapyna işe urlyk alyp barmak tasdamasynyň soňky derejesi we oňa goşulmaň ýagdaý barada maglumat berdi.
Covid-19'ň ählimum ykdysadyty täsiri hemde durnuk ötüşe gollu bermek maksat bilen bütün dünýä valyuta ganatynyň jogap çäýerleri wekilçilik topuryň öňde barjy ýurtlarynyň merkez banklarynyň we maliýe düzümleriniň ýolbaşçylary bilen halkara valyuta we maliýe komitetynyň geçirilen online mejlisiniň özüni düzdi. Şerde bütün dünýä bankynyň wekilçilikli topuryny hemde bütün dünýä valyuta ganatynyň ýurtlaryň 9-synyň arasynda güni argatnaş arkaly geçirilen duşukda netijeli hyzmatdaşlygyň esasy urlar aralyp maslahatlaşyldy. Türkmenistanyň taryhy we medeni ýadygärlikleri goramak, öwrenmek hem derejelemek baradaky milli müdürligi online görnüşinde alimlaryň halkara duşugyny gurady. Masalan, Türkmenistanyň betaraplyk derejesiniň medeni mirasy öwrenmek boýunça halkara hyzmatdaşlygyny ösürmekdäki ähmiýeti atly mowduq bilen baglanşykly boldy. Aşgabatda şekillenir sunuty muzeýine geçirilen video maslahat bilen birlikde alimler tarapyndan ýurdumyzyň dürli ýadygärliklerinde ýüze çykarylan tapynylaryň sergisi guruldy. Duşuğa Büyük Britaniýadan, Russiýadan, Amerikan Birleşik Ştatlaryndan, Italiýadan, Ispaniýadan we Fransiýadan arheologlar gatnaşdylar. Olar indi ensemeýillerden bäri Türkmenistanyň çäginde ilmi ekspedisiýalerde üstünlükli işleýärler. Duşukda Ahal welaýatynyň çäginde ýerleşýän Ýylgynnepe eneolit ýadygärligini öwrenmek boýunça köp ýyllyk Türkmen-Russiýa hyzmatdaşlygy. Murgat deriýatynyň gadymy hanasynda 30 ýylyň dowamynda geçirilen Italiýan-Türkmen ilmi barlyklary. Goňurdepede soňky ýyllarda geçirilen Türkmen-Russiýa ilmi barlyklarynyň netijeleri. Gadymy Margusyň çägindäki ýadygärlikleri öwrenmek boýunça Türkmen-Amerikan tasamasy. Ulugdepe Merkez Ady sivilizasiýasynyň gözbaşy Türkmen-Fransuz arheologik ekspedisiýasynyň ilmi barlyklary. Türkmen-Italyan arheologik ekspedisiýasynyň könüni soýdy 2019-njy ýylda geçirilen ilmi barlyklarynyň netijeleri. Mary welaýatynyň çäginde ýerleşýän orta asyrlara degişli daňdanakan hemde Kuşmeýhan ýadygärliklerini halkara hyzmatdaşlygynyň ilkinji netijeleri. Dehistanyň çäginde geçirilen Türkmen-Ispan arheologik ilmi barlyklary. Türkmenistanyň taryhy we medeni ýadygärlikleriniň maglumatlarynyň elektron binýadyny döretmek boýunça halkara hyzmatdaşlygy ýaly orlar boýunça çykyşlar dinlendi. Geçen ýylyň tejribesi taryhy we medeni ýadygärlikleri aýagly saklamak hemde öwrenmek boýunça Türkmenistanyň we halkara guramalarynyň arasynda hyzmatdaşlygyň okgully ösýänligini görkezýär. Bu möhüm wezipäni ýerine ýetirmekde ägir dol ykdysady we tebii kuwaty, ören gadymy hemde baý taryhy medeni mirasy eýe bolan Türkmenistanyň betaraplyk hukuk derejesi aýratyn ähmiýeti eýedir. Bu miras bolsa mähriban halkymyzyň hakyky buýsanjydyr. Ýurdumyzyň ähli ugullardaky üstünlükleri hormatly prezidentimiziň il ýurt bekbidine gönükdirilen özgörtmeler bilen berk baglanşykdyr. Dürli ugullara başlanyp geçirilýän maslahatlarda watanymyzyň ösüşleri, hormatly prezidentimiziň raýatlaryň bagtyýarlygyny nazarlaýan işleri giňden beýan edilýär. Türkmenistanyň halk maslahatynyň taryhy çözgütlerine bagyşlanan maslahat Daşow vilayet gadyýetiniň guramagyna geçirilip, ol işin häsiýeti beklendi. Liverpool vilayet gadyýetiniň guramagyna Türkmenistanyň halk maslahatynyň taryhy kararlary, milli we demokratiýanyň dawralanmagy atly maslahat geçirildi. Oğuzhan adındaky Injenier Tehnologiýalar Uniwersitetine, Türkmen Döwlet Maliýe Institutyna, Seýitnazar Seýdadyndaky Türkmen Döwlet Mogulumçylyk Institutyna, Onkologiýa ilmi klinik merkezine, Kerdeşler arkalaşyklarynyň milli merkezine, Newit gaz toplumynyň Kerdeşleri arkalaşygyna, Türkmen gaz döwlet konsernine, medeniýet toplumynyň guramagyna gahrman arkadamyzyň öz halkyna sowgat eden Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly ilmi ensiklopediýa kitabynyň 12-nji tom bilen tanıştyryş davralary geçirildi. Maslahatlarda Mehriban arkadamyzyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly ilmi ensiklopediýa kitabynyň nowatdaky tomynyň sahypalaryna 120 sany öň öwrenilmedik ösümlikleri geňişleýän maglumat berilenligi, kitabyň nowatdaky tomynyň neşir edilmegi, tebigatymyzyň bize içilen hayran alarja derman otlaryny, hassalary bejermekde, keselen öňüne almakda gymmatly ilmi çeşme bolup hyzmat etjekdigi, bu neşiriň gahrman arkadamyzyň türkmen halkyna peşkeş beren öz boluşly sowgatdygy barada geňişleýän durup geçdiler. Mälim bolşýaly berkär döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne Mehriban arkadamyzyň öz halkyna peşkeş berýän kitaplary hemmeler üçin iň esasy hemde ygtybarly ilmi çeşme, olaň durmuşyna, okugyna iň arzaly ýol ýörelgesi, edep terbiýesi nosoluk mektep bolup hyzmat edýär. Arkada prezidentimiziň pähim paýhasynyň meýwesi bolan diýärimiziň baý ösümlik dünýäsini halk lukmançylygynyň gadymy ýörelgeleri bilen gyzyklanýan giň okuyjylar köpçüligine niýetlenen täze kitap sağlyk uruşluganyň işgärler üçin gymmatly okuw gollanma bolar diýip dawralarda çykyş edenler buýsan çilen bellädiler. Dawralaryň ahyrynda halkymyzyň saglygyny goramagy, raýatlarymyzyň bagtyýarlygynyň we abadançylygynyň üpçün edilmegine ýygdarly üns bergäni üçin hormatly prezidentimize tüý sürekden hoşallyk sözleri beýan edildi.
Türkmenistanyň Döwlet Energetika Instituty Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Türkmenistan merkezi bilen birlikde online video aragatnaş arkaly täze energiýa taşyýatlaýjy we ekologik ulgamatly okuw maslahatyny geçirdi. Murat Garriýew adyndaky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetining ilkinji denaner guramasynyň guramagyna geçirilen wagt nesihat bagtyarlyk döwrüne denan mertebesi ilip atlandyryldy. Şeýle maslahat magtymul adyndaky Türkmen Döwlet Uniwersitetining denaner guramasy tarapyndan geçirildi. Halkara Newt we Gazi Uniwersitetiне Türkmenistanyň Sagdyn Mektep we Sagdyn Uniwersitet ýörelgileri boýunça degişli maksatnamaň çäklaryna geçirilen wagt nesihat işçiň häsiýeti wetlendi. Demokratik Partiýanyň Aşgabat şäher komiteti we Döwlet Mämet Adadadynaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutynyň bilelikde guramaklaryna Türkmeniň hemişelik betaraplygy, hoşniýetli hyzmatdaşlygyň daýançatly maslahaty geçirildi. Maslahatyň dowamyna berkär döwletiň bagtyarlyk döwrüniň halkara hyzmatdaşlygyň gazananlary barada giňişleýän gurrun edildi. Gorunmak ministrliginiň merkez serkerdeler öýünde hemişelik betaraplygyň şanly 25 ýyllygyna başlanyp, betaraplyk we parahatçylyk döwrümizden goşa ganaty diratly aýdym sal dawra geçirildi. Dawarada aýdym sal çykyşlara giň orun berildi. Edil watanmady, hemişelik betaraplygymyzy, arkada prezidentimizin özgörtmelerini wasp edýän joşgunly aýdymlar ýerine ýetirildi. Ýurtymyzyň parahatçylyk söýüjülükli daşary siýasaty, hemişelik betaraplygymyň şanly 25 ýyllygynyň bayramy arada çykyşlar edildi. Betaraplyk we parahatçylyk döwrümizden goşa ganaty dirady bilen geçirilen dawara gatnaşyjylar dünýäde parahatçylyk we abadançylygy berkitme uğruna tagallalary üçin arkada prezidentimize hoşallyk bildirip, ýurtymyzyň şan şöhratyny artdyrma uğruna alyp barýan işlerine rowaçlyk arzu etdiler. Magtymul adyndaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň Medeniýet ministrliginiň telewiziýa, radio gepleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komitetiniň bilelikde guramagyna geçirilen sergi wätleşigi senet eliň altyn biledigi diýilip atlandyryldy. Milli ýol ýörelgilerimizde durmuşa dogry ornaşdyrmak bilen çäklenmän, milliligimizde kalbymyzda, aňymyzda, durkumyzda tiňdirip, nesillerimize milletimizden gadymdan gelýän ahlak täplerini terbiýelemek, arkada prezidentimiziň ýurtymyzyň milli medeniýetini, halkymyzyň däp-desurlaryny gorap saklamak, ata-babalarimizden gelýän milli gymmatlyklarynyň kämil nuskalaryny giňden öwrenmek maksady bilen geçirilen bu sergi wätleşigi aýratyn mazmuny eýe boldy. Hormat abinleriniň bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 15-nji oktýabrda saat 20-den 16-njy oktýabrda saat 20-nji ýyl boljak wagt barady. Türkmenistanyň Howa maglumat gulugynyň berýän habar bilen tanyş boluň. Balkan welaýatyny askin bulut hawa bolup günorta günüň ordan tile sekundy 9-14 metre ýetýän şymal üser hawa gijesine 11-16 gradus, gündüzüne 23-28 gradus, kenarky taraplaryna bolsa 18-23 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny az bulut hawa bolup Demirazak günüň ordan tile sekundy 7-12 metre ýetýän şymal üser hawa gijesine 6-11 gradus, gündüzüne 20-26 gradus maýl bolar. Mar welaýatyny az bulut hawa bolup Demirazak günüň matardan tile sekundy 7-12 metre ýetýän şymal üser hawa gijesine 4-9 gradus, gündüzüne 20-26 gradus maýl bolar. Lewap welaýatyny az bulut hawa bolup Demirazak günüň matardan tile sekundy 8-13 metre ýetýän şymal üser hawa gijesine 5-10 gradus, gündüzüne 20-26 gradus maýl bolar. Daşowda welaýatyny az bulut hawa bolup Demirazak günüň ordan tile sekundy 7-12 metre ýetýän şymal üser hawa gijesine 2-7 gradus, gündüzüne 20-25 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda az bulut hawa bolup Demirazak günüň ordan tile sekundy 7-10 metre ýetýän şymal üser hawa gijesine 8-10 gradus, gündüzüne 23-25 gradus maýl bolar. Şeýle-de ýurdumyz boýunça oktyabr aýynyň 16-syna magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda saklanmany arşylýar.
Ediz vatandaşlar, häzirki wagtda howanyň düdümini tozan bölejikleriniň möçüweriniň kadydan 14 götürüm artmagy bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Mehriban ileşler. Bu düzgünleri berk berje etseňiz, ýylyň islenip basyny öz saglygyňyza gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň batyarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ýakly babatlarda tüşerletdiňi, ýakly tüşen özüne bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sağ bolun